Daşoz vilayetinde şül mektebe başlajak çağalara saglyk kepilnamasyny almak isleýän enatalardan 200 manat möçöründe para talap edilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň bu vilayetdäki çeşmeleri habar berýärler. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmazlygyny soran çeşmämiziň tasdiklamagyna görä, enatalardan 2018-nji ýylyň sentýabr aýynda 1-nji klassa okuwa başlajak çağalarynyň saglyk kepilnamalaryny 20-nji iýule çenli tapşyrmak talap edildi. Daşozyň tas ähli traplaryndan saglyk öýleriniň öňünde nowatlar emele geldi we bu ýerde para hem ýetik. Indi lukmanlar çağalar üçin hem para alyp başladylar. Daşoz şäheriniň saglyk öýünde çağalar kepilnamasy üçin alynýan paranyň möçöri 200 manada barabar. Eger şu parany lukmanlara bermeseň, kepilnamaň beýlede dursun, salamyňam almaýarlar. Parany berseň, çağany barlygdan geçirmeň hem geregi ýok. Bir günde çağanyň sagdyn diýen kepilnamasy taýyn diýip, çeşmämiz enatalaryň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Şeýle dol günnelik durmuşda ulanylýan beýlek haritlerden başga-da mektep etwaplarynyň hem bahasynyň ýyl-ýyldan ýokarlanýandygyna ünsü çekip, bu gymmatlamanyň fonunda saglyk kepilnamasy üçin talap edilýän paranyň enatalar üçin artykma çykdajy bolýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Häzirki krizis döwründe okuwçylaryň depter ruçkasynyň, mektep formasynyň we sumkasynyň bahalary hem geçen ýylka garanda tas 10 esse gymmatlap, bu maşgalalaryň köpüsine kynçylyk döretdi. Mysal üçin geçen ýyl Hytaýda öndürilen bir sany şarikli ruçka 30 teňe barabardy. Häzir 3,5 manatdan satylýar. Öň 50 teňeden satylan depter inni 4 manat 20 teňe, käte 5 manada deň. Okuwçylaryň sumkalarynyň, rügzaklarynyň iň arzany 150-200 manat aralygynda. Şeýle ýagdaýda enatalar we muallimler çağalar üçin talap edilýän kepilnamanyň zerurlygy hem ýok diýip hasaplaýarlar. Sebäbi Türkmenistanyň häzirki şertlerinde bu kepilnama kagyzdan başga zat däl. Bolmasız iş bolsa ýa-da çağalar kesellese, onda çağalara mut berilmeli dermanlary dermanhanalarda puluňy da tapyp bolmaýar. Üstesine çağaňa sanjym eden lukmany pulu, ýagny para hem bermeli. Her sanjym üçin 15 manat bermeli diýip söhbetleşimiz gurrun berdi. Onuň sözlerine görä enatalaryň we muallimleriň ählisi diýen ýaly bu kepilnamany hem lukmanlara gönden-göni korrupsiýa ýol açyp bermek diýip hasaplaýarlar. Azatlyk radiosu ýokarda görüň edilen ýagdaýlar dogrusunda Daşoz şäheriniň saglyk öýü we vilayet häkimligi bilen habarlaşanda bu maglumaty ne tasdiklatmak, ne de inkar etdirmek başartdy. Ýurtda geçirilen hökümet maslahatlarynda käbir ministrlikleriň, pudak edaralarynyň we vilayet häkimlikleriniň aýry-aýry işgärleriniň paraxorlyk edýändikleri wagtal boyun alynsa-da, paraxorlyk edýän edara kärhanalar, paraxorlygyň möçöre, aýplamalaryň näme esaslanýandygy we munyň öňüni almak üçin görülýän çäreler barada takyk maglumat berilmeýär. Hökümetden aýry halkara aýdyňlyk, ýagny Transparency International guramasynyň şu ýylyň fevral aýyna çap eden soň hasabatynda Türkmenistan 180-den 167-nji orny alyp, iň korrupsiýa çümen ýurtlar, ýagny Demirady, Koreýa, Owganistan, Siriýa, Irak we Venezuela bilen bir hatarda yerleşdirildi.